Otuzluk kulluğu. Çağan adı näme diýil? Kevin. Siz onu Tonku'da kaçan gördüňiz onu? Elgoşlar barlanyan bakalım. Yok, uçurum menen wagtymyz, şonun ol biziň ýanymyzda de. Adamlar galapy gümrükkady birini itiregenler. Gümrük barlığından baryňyz geçdiňizmi, ha? Bilmedim de. Peter. Neme biz ören gıssanyp uçur meýdany ılgat diýen geçdik. Onu itireňiz diýe de bildiňiz. Şu yerde elgoşlarımız alan vaktimiz. Oğlun olan hey öýden bir kaçıp gidip görüpmedi. Yok, yok. Oň ýekdi öýüniň öýde galamaty barmydy? Doğrusu şeyle ýagdaý bolupdy. Bu makalistlerin maşgala däwiýaly bir zady urilipdi. Biziň elgoşlarymyzyň hiç kaçan gitmeýşe, ha, geňiz al. Geçen yıl bir gerek tütelerin oň ýökede öýde galpdy. Men aýarym maşgala däw bardy görmeden şunu gödüňe tutupdy. Bir Chicago jaň edip bolan ýagdaý habar berer. Belkem siziň oğluňyz entek şonam dälkä diýen. Sağ olun. Oň başga bir ýerde bolaýmagam gaty mümkindir. Hey, hemen karıyan o. Alın, yüzünü verin. Yine de ahiri ırvaslık şehri New York'a gelip düştük. Aryan mı? Aryan mı nemen idi? Bağlan idi. Yok, erkinliğin idi. Ava, men diyen bağlan idi. Erkinliğin idi. Bunu isen vardır. Bolya, erkinlik idi. Ankörüne karşıyordun kaçalı saltırak bol. Her neme dedim? Bağlan idi.